Salam qadırlı ildeşler, sağaman otuyurmusunuz? Yine de sizin bilen duşup bilyenligime öğren şat. Yadınıza düşen olsa, geçen gepleşiklerimizde biz ruhu sıylığı varada gürrün ettik. Esası yığınağın diregi olan 5 sanı ruhu sıylığı varada gürrün ettik. İsa Mesih kimleri Resul, kimleri Peygamber, kimleri öğretici, kimleri hoş havarçı, kimleri çopan edip Mesih'i yığınaklarda belledi. Başka da bir neçe köp sıylıqlar vardı gürrün ettik. Köplenç adamlar şeyle yanlış düşünen adamlar var. Köplenç özlerine ruhu peslikte yaşayan adamlar var. Ruhu sıylıqlar belli bir adamları berlendirir. Yığınak yolbaşçılarına berlendirir. Men bir yönöke adam. Mende hiçbir sıylıqım yok. Men näme edip hizmet edip bilerin. Menin rolum näme? Şeyle pikir ediyen adamlarım gatı ken. Emma size bir dal aytmak isleyen. Hudaýyň sözünde her bir İsa Mesih'e iman eden, onun mukaddes ruhtan doğulan, İsa Mesih'i halaskari ve Rebbi hükmünde kabul eden Hudaýyň çağası olan her bir erkek olsun, ayal olsun, yaş olsun, garry olsun, her bir adama Hudaý ruhu sıylığı beriye. Mukaddes kitapta yazılan size gerek olan ruhu sıylıqların ählisi bilen Hudaý size eýem üçün etdi diýip yazılan. Kimdir birine ruhu sıylığı verip, kimdir birinde köp, kimdir birinde hiç yok, oňaly bolup bilmeýär. İman eden her bir adamda, Hudaýyň mukaddes ruhunu yüreginde göterýän her bir adamda Hudaýyň mukaddes ruhunyň sıylygy bardyr. Yok diýip hasap edýän bolsaň, onda sen entek özüňde näme barlygyny bilýän dälsiň. Goý Hudaý saňa özüňdäki bar olan zady bilmäge, görmäge ve bilip görüp tapandan soň şol bilen başgalara hyzmat etmäge pata bersin. Amin. Gelin häzir yankı gürrün eden yerimizdäki 12. bab 1. Korintoslara yazılan hatyň 12. babyndan ruhu sıylıqlar barada kän gürrün etdik. Gelin dowam edelim. 1. Korintoslar 12. babda sıylıqlar barada gürrün etdik. Bugün 13. babdan gürrün edýäs. Gelin hanı yine Hudaý bu babyň üstü bilen bize nämeler öğretmek isleýär. Gaty gyzykly zatlara bugün göz yetirersiniz diýip umyd edýän. 12. babyň soňky ayadyny okaman durup 13. ayada geçmek mümkin däl. Sebäbi olar gaty bir-biri bilen baglanyşyklydyr. Gelin häzir onu bilelikde okalyň. 1. Korintoslar 12. babyň 31. ayadında şeýle yazılan. Yönesiz has olarak peşkeşleri almağa ımtylyň. Peşkeşler ýa-da sıylyqlar. Indi bolsa size iň gowy ýoly salgy bereýin. Eger sizde ruhu sıylyqlar bar bolsa, ýa-da bir sany ýa 2 sany ýa-da bilmeýän bolsaňyz entek, Hudaýa iman edin. İsa Mesih'ten maňa has uly beýik ruhu sıylyqlary, ruhu peşkeşleri ber Hudaýym diýip ymtylyň, dilek edin. Bu zat Hudaýyň yüreginden turýan bir zatdyr. Hudaýym seni şöhratlamak üçin maňa aýdym aýtmak, saz çalmak, maňa wagyz etmek, gürrüň vermek, öwrenmek, öwretmek, akyldarlyk, iman, gudratlar, şifa verme sıylygyny diller ýa-da başga ähli sıylygy Hudaýdan, ýani İsa Mesih'ten sorap bilersiňiz. Eger sizin niyetiniz doğru bolsa, yüregiňiz Hudaýyň öňünde arassa bolsa, eýe olan ruhu sıylyklaryňyz bilen Hudaýy şöhratlamak niyetiniz bar bolsa, onda Hudaý size hökman berer. Eger özüňizi şöhratlamak niyetiniz bar bolsa, onda bu niyetten däniň. Çünki maksat bizim özümüzü arşa götürmek däl. Maksat bizi yaradan, bize canı veren, yaşayışı veren, bize ruhu sıylyqlary bereni, yaradıcını şöhratlamaktır. Eger bu niyette bolsaňyz, ol size hökman, has uly sıylyqlary berer. Bu taýda Hudaýyň sözü ymtylyň, diläň, soraň, gapyny kakyň, agtaryň. Hudaý buna begenýär. Hudaý muny isleýär.
Hudaý muňa garaşýar. Emma seredin. Ýöne siz has ulurak peşkeşleri almaga ymtylyň. Indi bolsa size iň gowy ýoly salgy bereýin diýip 12-nji bab gutarýar. Iň gowy uly ýoly salgy bereýin. 13-nji babyň başy bolsa söýgü barada gürrüň edýär. Diýmek, ruhy syýlaglar, bizim ukyplarymız, bizim başarjanlyklarymız, bilimimiz, ilmimiz, edýän işlerimiz, hünärimiz, ählisi bular ruhy syýlaglardyr. Ruhy syýlaglar gowy. Bulara ymtylyň. Ruhy syýlaglar bilen, bar olan talantlaryňyz bilen, ukyplaryňyz bilen, başarjanlyklaryňyz bilen Hudaýy öň, Hudaýy şöhratlaň. Emma men size iň gowy ýoly salgy bereýin. Diýmek, ruhy syýlaglardanam ulrak bir ýol bar. Hudaý bize nähili ýoly salgy bermek isleýär. Iň gowy ýol bu näme? 13-nji bab söýgü bilen başlanýar. İnsanlaryň we perişteleriň dillerinde gürläp de söýgün bolmasa güňleç seslenýän mistirin ýa-da jyňyrdaýan kimwallardyryn. Eger peýgamberlik peşkeşim bolup da ähli sırlary we ilmlary bilip de dağları süýşürjek güýçli imanım bolup da söýgün bolmasa men hiçdirin. Eger men tutuş emlägimi garip gasarlara paylap da magtanyp bilerim ýaly tenimi qurban edip de söýgün bolmasa bularyň maňa hiç bir peýdasy ýokdur. Söýgü sabırlydyr, mähriwandyr. Söýgü bahyllyk edýän däldir. Özüni beýgeldiýän däldir. Söýgü goppamsyramaýar, beýawraýçylyk etmeýär. Söýgü öz bähbidini aramaýar, gaharlanmaýar, öýke kiyini saklamaýar. Söýgü yamanlyga şatlanmaýar. Ol hakykata şatlanýandyr. Söýgü hemme zady bagyşlaýandyr. El mudama onanýandyr. Söýgü hiç haçan umytdan düşýän däldir. Hemme zada çydaýandyr. Peýgamberlikler tamamlanar, diller ýiter, bilim gutarar. Söýgü bolsa asla tükenmez. Çünkü biz häzir bölekleýin bilýäris. Bölekleýin peýgamberlik edýäris. Kämillik gelende bölekleýin zatlar tamamlanar. Men çağa kam, çağa ýaly gürleýärdim. Çağa ýaly oýlanýardım. Çağa ýaly pikir ýöredýärdim. Emma ulalyp kemala gelenimde çağalyk ýörelgelerini taşladym. Şimdi ähli zady öçügsi aynadan gören ýaly görýäris. Emma soňra ähli zady yüzbeýüz göreris. Men şimdi bölekleýin bilýärin. Ýöne şonda Hudaýyň meni bilişi ýaly dogly bilerin. Häzir şu üçüsi galýar. İman, umyt, söýgü. Bularyň iň ulusy bolsa söýgüdir. Ine gadarly doganlar, iň uly ýol bu näme? Seredin. Men insanlaryň we perişteleriň dillerinde gürläp de söýgüm bolmasa, meniň şeýle uly peýgamberlik syýlagym bolup, dağları yerinden süýşürip biljek imanım bolsa, ähli gudratlara, ähli bilime, ilyma eýe bolsam, öz janymy, ýakmany gurban bersem, bar mal mülkimi gariplara paylap bersem, emma söýgüm bolmasa, maňa bu zatlaryň hiç bir peýdasy ýok diýär. Hayran galdırıcı zat. Yokarda biz bir topar 12-nji babda ruhy syýlaglar barda gürrüň etdik. Bulan hemmesi gerek ve vacip diýdik. Eger biziň ruhy syýlaglarymız güýçli depkende ýerine ýetýän bolsa, söýgümiz bolmasa,
onda bunun bize peydası yoktur. Eğer biz ähli zadı hizmeti yerine getirýän bolsak, yankı aýdyp geçen zatlarımız, ilm, bilim, peygamberlik, iman, kudret, şifa berme, garyplara ýagşylyk edip, açlary doýurup, yalaňaçlara geyim geydirip, bulan hemmesine söýgü bolman, söýgüsiz etsek, onda bunun bize hiçbir peydası yoktur. Seredin, ruhu sıyлагlar, Hudaý üçin bir zat etmek, bu vacip zat. Emma bunu söýgüsiz etmegiň hiçbir peydası yoktur. Şoň üçin söýgü bu zat ruhu sıyлагlardan has, beýik zat diýip aýdýar. Başgaça aýdan wagtymyzda soňky aýatlary esaslansak, şeýle diýär. 3 zat var. İman, umid ve söýgi. Haçanda İsa Mesih yere gelen wagtynda, dünýäniň soňu gelen wagtynda, bu dünýäden bizi, iman edenleri, ählimizi öz padşalygyna alyp giden wagtynda, Hudaý bilen yüzme-yüz bir Hudaýyň padşalygynda ýaşan wagtymyzda bize imanam gerek däl. Çünkü iman görünmeyen zatlara umid bağlamak. Haçanda İsa Mesih'i biz yüzbeyiz gören wagtymyz bize iman gerek däl. Bize umidam gerek däl. Çünkü umidam görmedik zatlaryna bil bağlamak bilen umid edilýär. Görüp duran wagtynda olam gerek däl. Ähli ruhy sıylaklaram, ähli bizim üstünlüklerimiz ýa-da yerine getiren zatlarımız, hizmatımız, eden ähli zatlarımız, eýe bolan ähli zatlarımız, maddi olsun, ruhu olsun, ähli zatlar bular bu yerde galýar. İman, umid ve söýgüdir. Bulan iň ulusy da söýgüdir. Näme üçin? Çünkü imanam bu dünýäde galar, umidam galar, ähli ruhu sıylaklaram galar bu dünýäde. Söýgü baqy bolýandyr. Näme üçin? Çünkü Hudaý söýgüdir. Hudaý söýgüdir diýip ýazylan. Hudaýda bar olan söýgü bizde de bolmalydyr. Söýgü bar yerinde ähli zat bilelikde işleýär. Ýene näme üçin söýgü ruhu sıyлагlardan uludur diýip aýdýan? Sebebi söýgü ýok ýerde ruhu sıyлагlar özünden hereket edip bilmez. Men 20 ýyl bäri imanly ve bir näçe ýyldan 40 ýaşa yetip barýan. Ve dünýäde köp zatlar gördüm. Köp yerlerde şeýle ilmli, bilimli, talantlı, başarjan edermen adamları gördüm. Şeýle ruhu sıylaklary güýçli bolan adamlar gördüm. Emma söýgü ýok yerinde olan hiçbir peydasynyň ýoklygyny gördüm. Olaryň bilelikde işlemeýänligini gördüm. Bu edil täze zavoddan çıkan, fabrikten çıkan täze maşin, benzin bolmasa, yani yakıcı onu harekete getirýän benzin bolmasa, yankı maşinin öz-özünden ýörep bilmeýsi ýaly bir zat. Nähili gowy bolsa bolsun, nähili göze görünmäge şeýle owadan bolsun, eger onu harekete getirýän ýagy bolmasa, onda ol hareket edip bilmeýär. Söýgü de şeýledir. Hayran kaldıryan yine bir zat, Hudaýyň sözünden bir ayet okaýyn ve bu pikirimizi dowam ettirelim. Men umid edýän ve bilýän, meni dinleýän häzir durmuş tejribesi bar olan adamlar bilen işleşip, ýygnak ýolbaşçylary başka ýerde bolsun, söýgü bolmagan wagtynda, ýa-ni bilimli, ilmli adamlaryň bir ýere gelmeginiň, bilelikde bir zat etmegi mümkin däl. Her haýsy öz pikirleri, öz duýgulary, öz maksatlary, ýagny her kim özüni akyldar, bilimli görkezjek bolup, biri-biri bilen dawa etmekden, jedel etmekden, biri-biri bilen gawga etmekden başga hiç bir zat bolmaýar. Men beýle zatlary gaty kän gördüm durmuşymda. Men pikirden size meniň aýdýan zatlarymı görüp ve durmuşda bu zatlary baştan geçirenleriniz bar. Şonuň üçin men pikirimi dowam ettirip, näme üçin söýgüniň wajipligyny size Hudaýyň sözünden görkezjek bolýan. Koloslara yazılan hatta şeýle bir ayet var.
3. babın 14. ayadında şeyle yazılan. Yankı yokorrakta biri-birinize bağışlamak var arada, biri-birinize doğruluğunu sözlemeklik var arada, sabırlı olmak var arada, kiçi göwnülük, yumşaklık, sabır, rehimdarlık yüregine şeyle zatlar var da gürrün edilýär. Ve men 14. ayattan gürrün edýän. Ähli yankı gürrün edýän zatlarymyzyň sabırlyk, kiçi göwnülük, yumşaklyk, bu ruh, mukaddes ruhun sıylaglary, bunun hemmesinin üstünden şeyledi ya 14. ayette. Buların hemmesinin üstünden de kamil birligin bağı olan söýgüni geynin. Kamil birligin bağını geynin. Bu näme? Şu taýda Enecan bize bir tane gül getirdi. Bir sanı diýsem yanlış bolýar, 4-5 sanı. Olan hemmesi bir toplanan bir bağ ve olaryň bile bir ýüp bilen bağlanan, yani bağ bilen bağlanan. Her bir adamı gül diýip alalyň. Her bir adamın yankı ruhu sıylağı olsun, edermenligi, başarjanlygy, talandy, bilimi, okuýby. Bulan hemmesi mukaddes ruhun sıylaglary. Häzir bu barada gürrüň ederiz gepleşimizin dowamında. Mukaddes ruhun sıylaglary. Yani adamlar diýeli. Her bir adamda öz sıylaglary bar. Mukaddes ruhun sıylaglary öz-özünden birleşip bilmeýär. Bularyň her biri aýratyn. Söýgü bolan wagtynda ýanky aýada esaslansak, ähli zadyň mukaddes birligin, kamil birligin bağı olan söýgüni geynin. Söýgü bizi hemmämizi, bilimizi bağlap biriktirmese, onda biziň ruhy sıylalarymız bilelikde işläp hereket edip bilmeýär. Olar bir-birine gapma garşylykly ýagdaýda hereket eder. Çünki bizi birleştirýän söýgü bilimizi bağlamayan olsa, biz öz isleglerimiz, öz duygularımız, öz özümüzü görkezjek olup, men beýleklerden üstün, men beýleklerden gowy diýip, şeýle dawa jenjel bilen maksat yerine yetmez, hiçbir işde yerine yetmez. Şonuň üçin söýgü biziň bilimizi biriktirmelidir. Yoksa hiç zat amaly aşmaz. Yine de bir zat kamillik barada gürrüň edeýin. Kamillige yetmek üçin ýanky sylaglar berildi, birek hyzmat etmek üçin. Ruhu sylagy bar adamlar bilelikde işläp bilmeýändiň sebäbi de olaryň kamilliginiň ýoklugyndadyr. Kamillik bu biziň bilimimiz, biziň umydy, biziň akylymız, biziň bilimimiz, biziň hünärimiz, başarjanlygymyz, okuýbymyz däl. Kamillik yetişenlik derejeye gelen adamı söýgüden tanap bilýän. Söýgüsü bar bolsa, mukaddes ruhun sylaglary bar bolsa, bul adam kamildir. Kamillik serediň men okap bereýin. Galatlara yazılan hatyň 5. babynyň 22. ayadında ruhun miwesi var. Ruhun miwesi bolsa söýgü, şatlyk, parahatlyk, sabır, mehribanlyk, ýagşylyk, sabırlyk, yumşaklyk we nepsine buyurmaklyk. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. Ruhun miweleri adamda bar bolsa, yankı sanap geçen häsiýetler bar bolsa, onda bu adam ruhda güçlü adamdır. Bu adam kamil adamdır. Bu adam yetişen adamdır. Ruhu sylagy köp bolubam, gaty bilimli, okuýply adamlaryňam kellesi bilimden dolu, emma yüreginde hiç bir gowy häsiýetler bolmadyk adamlar bar. Beýle adamlar çağa ýaly özüni alyp barýar. Ulolan fizik taýdan yetişen bir
görünüşü bar hem olsa entek süy demeyen adamlardır. Seredin Resul Paulus näme diye? 13. babda 1. Korintoslar şol yankı okap geçen yerimizde 11. ayattan şeýle diýer. Men çağa kam, çağa ýaly gürleýärdim. Çağa ýaly oýlanýardım. Çağa ýaly pikir ýöredýärdim. Emma ulalyp kemala gelenimde çağlık yörelgelerini taşladım. Kadırlı dostum, kadırlı ildeşim, kadırlı doğanım. Sen häzir nähil ýagdaýda? Sen iş yerinde, yığnakta, doğanlaryň arasında, maşgalada adamlara olan gatnaşygyň nähili? Çağa ýaly gatnaşyk edýäňmi? Özüňiň kimliğini bilmän, her biri bilen öz yerini bilmän, öz jogapkärçiliğini bilmän, öz işini bilmän, öz ruhy sylagyny bilmän, her kim bilen dawa edip, jenjel edip, netijede hiç bir zat etmän ýöreýäňmi? Ýa-da bar zadyny bilip, muny söýgü bilen adamlara hyzmat edýäňmi? Sen çağa ýaly oýlanyp, çağa ýaly pikirlenip, çağa ýaly pikir ýöredýäňmi? Ýa-da çağalygy goýup, yetişenlik derejeye yetip, başka hili pikir edip başladyňmy? Öz-özüňe bu soragy ber. Gadyrly ýygnak ýolbaşçylary, gadyrly doganlar, siziň ýagdaýyňyz nähili? Siz hem çağalyk döwründen yetişenlik derejeye yetdiňizmi? Ýa-da entegem şol çağalyk, çağa ýaly oýlanyp, çağa ýaly pikir ýöredip, çağa ýaly gatnaşyp, diňe biri-biriňiz bilen dawa jenjel bilen ýaşaýaňyzmy? Ruhy sylaklaryňyzy bildiňizmi? Söýgüden hereket edýäňizmi? Başka adamlara da mäteşliğinizin barlygyny, Hudaýyň size beren hyzmatyny ýeke edip bilmeýändiňize göz ýetirdiňizmi? Ýa-da entegem bir futbol komandasynda diňe bir kapitanyň ylgaýşy ýaly ýeke özüňiz ylgaýaňyzmy? Hudaýyň ýanyna geliň, ondan akyldarlyk soraň. Söýgüde kämilleşiň. Belki sen häzir bilimiň, okuýuwyň bilen öwünýänsiň. Özüňi beýleklerden akylly saýýansyň, ýa-da özüňi beýleklerden bilimli saýýansyň. Özüňi beýleklerden beýik saýýansyň. Gadyrly dost, ruhy syýlag, seniň talantyň, okuýuwyň we bilimiň seniň yetişenlik derejeye ýetenligiňi görkezmeýär. Ol Hudaýyň syýlagydyr. Sana hyzmat etmek üçin, başkalara hyzmat etmek üçin berilen syýlagdyr. Ruhy yetişenlik derece adam söýgüden dolmalıdır. Sabırdan, kiçi göwnlülükden, yumşaklılıktan dolmalıdır. Ruhun syýlaglary adamın häsiýetlerinde görünmelidir. Şeýle adamlar ruhu ösen adamlardır. Yetişenlik derejesine yeten adamlardır. Goý Hudaý size pata versin. Bar olan syýlaglaryňyzy ählisini bilelikde kämil birligiň bagy olan söýgü bilen baglaň. Söýgü bilen birek-birege hyzmat ediň. Korintoslar ýygnagyndaky ýaly. Bu hatlar ýöne ýere ýazylmandyr. Her kim özüniň başarjanlygy bilen övünüp, biri-birini depeläp, sen maňa gerek däl, men saňa gerek däl, sen eýle, sen beýle, sen beýle, şeýle ýaşanlygy üçin Hudaýyň sözü olara gelýär. Syýlaglar gowudur. Emma kämillik söýgüdür. Goý Hudaý sizi kämillik derejesine ýetirsin. Häzir meniň bilen bolanyňyz üçin size minnetdarlyk bildirýän. Siziň üçin gysga doga etmek isleýän. Gudraty güçli Hudaýym, asmandaky atam, dile edýän meniň dinleýijilerim üçin, häzir meni görýän doganlarym üçin. Olar hakykatdan hem Hudaýym çağalyk döwürden taşlap, indi Hudaýym kämillik derejesine ýetir. Olar ösen adamlar hökmünde. Hudaýym senin söýgüňden, parahatlygyňdan, Hudaýyň seniň berýän mukaddes ruhuň miwelerinden olary östür.
Olar diňe bir bilim bilen, ukyp bilen däl Hudaýym. Häsiýet bilen, yüreklerini häsiýet bilen doldur. İsa Mesihe meňzeş olan häsiýetler olaň durmuşunda döret diýip dilek edýän Hudaýym. Atam dilek edýän ähli beren ruhu sylaklaryň bilen saňa güýçli depkinde hyzmat etsinler. Hudaýym ılımly bilimli adamlar, başarjan adamlar bir ýere gelen wagtynda çağaýaly biri-birleri bilen dawalaşyp dälde biri-birlerine kömek edip bilelikde Hudaýym bir maksada gitmege olara pata ver. Hudaýym olara yetişenlik derejesini ver. Çünkü özlerinin kimligini, senin kimligini, birek-biregiň kimligini, başkaları da ihtiýagynyň, mätäçliginiň barlygyny görsünler diýip dilek edýän Hudaýym. Atam bereketle. Hudaýym bize çağlık döwründen geçirde östür. İsa Mesih'in adı bilen. Amin. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. Yürekten dua eden men sana, yüzlenyen men sana, dua eden sana yüzlenyen, var mıydım diye sende. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. Yürekten dua eden men sana, inan bilen yüzlenyen men sana, dua eden sana yüzlenyen, var mıydım diye sende. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. Durmuşum sende İsa, gücüm sende İsa, umudım sende İsa diye sende. İsa diye sende, İsa diye sende, sende.